Çeşmelerden gowuşan maglumata görä Haramda Berdimuhamedov Türkmenistan'ın raýatlaryny Türkiýe 30 günlük vizasız gidip gelmek düzgününi yatırmakçı bolýar. Diktatorun gödüňünde tutýan kanuny bolmadyk bu hereketi Türkiýe ummasız köp migrantlar akymynyň öňüni almak hem harby gullugy çağırılacak ýaşlary ýurdun içinde saklamakdan ibaret. Şu maksat bilen ol kanuny ýagdaýda 2 ýyl gullugy resmi bolmadyk ýagdaýda 2 ýyl 8 aýa çenli uzatdy. Daşary ýurtlarda okuyan studentler olar hatta soňky kursyna bolsalar da aeroportun serhet barlygyna saklanýar hem uçmaly reýsine göýürmýär. Olaryň ýanyna harby biletiniň bolmagy da ýardam etmeýär. Daşary ýurtlarda okuyan studentler Türkmenistanyň ilçihanasynyň hem konsullugynyň işgärleriniň bir gödökçiliginde saklanýar. Türkiýe uçýan her bir reýsi goşadyrnak içinde ýörüýte gullugyň adamlary uğradýarlar. Şeýlelikde raýatlara bolan gödökçilik gün aeroportdan başlanýar. Ýerlamalar okuw jaýlaryna da dowam edýär. Studentleriň özara duşşuklary biri bilen edýän gurunlary hasaba alınýar. Berdimuhamedov ähli ýerde ýöredýän bir gödökçiliginiň düýp sebäbi Türkmenistanyň raýatlary erkinlige we özgür pikirlige hiç saçan üns vermesen diýen niýete gulluk edýänliginden. Adan yolu atlanan